Yaylım meje gutlayar. Mehriban adamlar, Ayratinam Yaylım mejeň agdalary. Bugün 16 yanvar. Kimleriň doglangyny aýdýaňyz? Elbetde, Türkmenistanyň at gadanan artisti Atajan Eýupowyň. Onsoňam professional boksör, dünýä çempiony Roy Jones kiçiniň doglan güni. Doglan günleri bilen Atajan Eýupowy, Roy Jones'y galyp berdi 16 yanwarda doglan adamlaryň ählisini Yaylym meje toparmalyň adyndan tüýsürekden gutlaýar. Olara jan saglyk, maşgala agdy berligini, işlerini uly üstünlikleri arzu edýär. Yaylym meje tahypamyzda görüşýänçä hoş sag bolun.